Çın yoldaş bol, boljak bolsaň, men garşyma gitme göre, halamayan zadym edip, aşa awy gatma göre. Ýagşylykda deňeşginiň, näme etseň geňeşginiň, ejem bilen oňuşgynyň dawa şere ýetme göre. Maşgalada toy bor, ýas bor, bolmaga ýakyn hosar, gelse mihman, gelse dost ýar, gaşlaryňy çytma göre. Dar bursak del, arkaly bol, il içinde sarpaly bol, agtyk, çoğluk, körpeli bol, ýeke gedip gitme göre. Ömür uzak, ya ir, ya giç, uğur yolu tapılman hiç. Eğlenäýsem daňa çenni, döşlerimden itme göre. Maňa gadar goýup bilgin, ýaňaklary öwsen gülgün, yeňilläle agras bolgun, gepese de gitme göre. Nuska bolgun, şerim hayam, sana uysun gıydym uyam, bizi şiir etçegem ayal, gara yer etme göre. Artykmaş däl, buy sonşmeger, acı söz ok bolup deger, uçsa kuşy, goňşyň eger, duzak kurup tutma göre. Köňül içre jaýly bolsen, ümmülleşeli çaýyň alsen, seher arskal paýyň alsen, gün owdurup ýatma göre. Ýürek urgoýym, diňe meň bar, Allah'ım ömrü etsin deň bar, bu jahanda menden bir öň ötme göre, ötme göre.